السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik Pâk Allah Tebaraka ve Teala hemmeňiziň taat ve ibadatlaryňyzy, salih amallarıňyzy, Hudaý üçin oturşyklaryňyz we mehabbetleňiz, duaýy haýrleňiz, güýdüň gijelerinde, soğuk havalarda Resulullah'ın şirin yaşayışından ve esasen almalı derslerinden eştersip de dini dünyamız avatlığa sebep olur deyip de şirket etmeyiniz elbette beyik Allah'dan olakan tevfiktir. Hudaý Teala dini dünyanız avat etsin inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 60-lanjy ýaşynda Hudaý Teala'nın köklemegi bile iki däne ulaqan bolan waqia Mekke-i Mukarreme feth bolupdy. Odol geçen heftelerde mübarek Qurban aýdan öwünçäk geçipdi we bir neçe waqialar galdy. Näme wurrun? Peygamberimiz 8-nji hicri qamary ýylynda 60-lanjy ýaşynda Mekke-i Mukarremeni fethetdi. Mekke-i Mukarreme İslam we musulmanlaryň eline düşdi. Oşo Mekke-i Mukarremede häzir Peygamberimiz du Medine-i Münewwerege öwrülip gelenak şo du qaşatada baqa bolan waqialar iki waqia Hudaý köklediginden inşallah şiýje hyzmatyňyza ýetirer. Yani müteessifana yürekler ağırsa da yürekler tamam Müslüman din adamsyny narahat etýän zadyň biri insaniýetiň şu zamanynda zihninde bir gaty bir olakan iştibah fikri var. O da näme? Din diýerleri Kur'an we Resulullah diýerleri ahirete degişli bir zat. Dünya degişli insanyň ahlagyna we insanyň ýaşaýyşyna we erhileýiň arasynda en ata ogulgyň arasynda şu dünya ýaşaýyşdan başga bir zat mykadip fakat hamana namaz okuymak, tesbih sanamak, Hudaý agdamak ahirete degişli bir zat. Bu dünýäň zatlary däliýän pikir insanlaryň zehnine jaýlaşyp oham kan adamlar bukulli dini beripdirler. Näme dip hamana şu dünýede hoş ýaşajak, ahiret näme mortaşa bolsun dip kafirler ýaly. We bir towar adamlar imany ba, musulmançylygy ba, ýöne şirek bir din oturşyklary şirket etmeýär. Näme dip şu şirket etse ahundan ulamalardan bir gurrun eşder, oham dünýesinde kan yerlerde gülküsünde hoşluklaryny verer mukadip pakirjik gelip bilmäni o hilliste kan morkesbe dünýä boýunça bir zihniyetler şeler. Emma şeýle bollugyça ilwiniň arasynda hususan ahlak kısmatda
Keş inşallah şiice Peygamberimizin iki ýagdaýy, iki wakyada ahlagyň üstünde, hoş ahlaklyk barada inşallah haw Luqman hyzmatyna da ýetirer. Emma insan dininden daş bolup, Resulullah'ın ýaşaýyşyndan bükülli daş bolup, Peygamberimizin ýaşaýyşlaryny eşitmäni, aslyn eşitmäni wagt goýmansaň, ilginiň içinde hemmäňiz göz gulagyňyz bilen görüp eşitip otyňyz, kimiň öýünde mehabbet bar, kimde ahlak galypdyr. Kimşil adam hoş ahlak adam diýip tutup elinden tutup ortada goýup bolýar. Hoş ahlaklyk da näme boldy? Gaharyň ýutmak, sana biri eziyet berse de geçmek, tarap arany kesjek bolýar, seni kesmejek bolýan, tarap seni mahrum etjek bolýar, seni şoňa nygmat berjek bolýan. Şoňa hoş ahlaklyk diýilýär. Näinki ýüzi açyk bir porru heley bolup, porru erki adam bolup, salam salam diýeni hoş ahlak diýip, oňa o hoş ahlaklyk däl. Ýanky tüýsli hoş ahlaklyk näme diýip musulmanlaryň içinde tapylmalylar? Gahar ýutýan, zulm eden adamyň günahyny geçýän, ol tarap arany üzjek bolýar, seni üzmejek bolýan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaky şiýjede inşallah eşiter. Emma şoň içinde de şeýle oýunçy zihniyet harap bolup durkan adamlar. Şoň üstüne de görseň musulmanlar qyrypdy, öldüripdi, bitirdi ýüregi ýakýanda din ady bilen, Hudaý ady bilen, Peygamber ady bilen, Kur'an ady bilen görseň öldürler bolupdy. Elbette ahir zamanyň alamatlarydyr. Ahir zamanyň fitneleridir. O din tutýarlar şeýtip bäda diýip din tutýarlarydyr. Olaqan bir zarbalar bolup öti, mutaassifana fakat hiç tatdal fakat ağlamany göz ýaş gerek. Ahir zamanyň fitnesi diýip goýamallar. Be her hal din ýerler bir nur, göreli din heyesi bolan şiice Allah köklediğinden rahmetul lil alamin, tamam peygamberlerin taji, tamam alim ve ulema, Hudaý ewliýalaryň başy, tamam qarileň we Qur'an okuýarlaryň başy, tamam Allah diýip Allahny zikretýärlaryň başy, rahmetul lil alamin, Mekke'de dünya gelip Medine'de defin bolan Allah'ın söyün ve en aziz mahluk Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki tane ulukan vakiasından. Peygamberimiz Mekke'ye mükerreme feth bolanna İzhebu fe entumut tolaka dedi. Mekke'nin kafirleri hemmeniz azat dedi. Hiç haysiniz esir edecekka, zannan edecekka, öldürecekka adam dedi. Bir azim bir geçmek taş, ulukan bir afu, ulukan bir gözeş taşı hemmeniz azat dedi. Emma içinden bir neçe erkadam ve bir neçe zenanani sayıladı, istisna etti. Ve näme dedi? Şol adamları her yerde görseniz öldürün, şol adamlar Ka'baň parçasından asılıp durullygyny agda görseniz kesin kellesini dipdir Peygamberimiz. Bir neçe erkadam ve bir neçe zenanaları iki adın tutup sanaptır. Biri hacca gitmekka geçipdi Abu Cehl'in oğludur ki sonra Müslüman molly. Bir neçe adamı hemme kiş azat, emma bir neçe adamın iki adın sanaptır. Şol adamlar Ka'baň düýbünde parçadan asılıp duran ne bolsa öldürün şol adamlar diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şoň biri Ka'b ibn Zuhayr. Ka'b ibn Zuhayr kana ahaduş şuara, Arapların şahirlerinin birimiş. Beter iç yakan şığırlı bilen Peygamberimizi yamallap, İslamiyet ve din ve Kur'an'ı yamallap goşgular goşýanmış. Mun doğanı Müslüman bolupdyr. Ohm doğanyň agda yamallap goşgular goşýanmış. Kim? Ka'b ibn Zuhayr diýen adam. Kan bir ömür musulmanlar yamallak gelip Peygamberimiz yamallayan adam. Ondan çüreyim Peygamberimiz geçen adamların içinde o yok diýipdir. Ka'b ibn Zuhayr'ı görseňiz öldürün diýipdir. Ol bir afet, zol bozgokluk etjek adam ol diýipdir. Oham şikefi musulman doğany eşitip yanqı şahir kafir doğandan nama yazıptır. فكتب إليه أخوه المسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قتل رجالا
فإن كانت لك في نفسك حاجة فاطر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لا يقتل أحدا جاء تائبا. Ey doğanım diptir. Ay mena hadir birime yaşatım gelýär diýen bolsaň, basym gel peýgambaryň öz ýanyna tawbetde geldipdir. Şon peýgambarymyz her kim men ýalňyşdym diýip gelse, bolýar geçdim diýip aýdýar dipdir. Sen ay hadir yaşasın gelýän bolsa gel, ýoksa seni öldürjekler her ýerde görseler dipdir. Her kim tawbetdim diýip gelse, oňa dat diýenak dipdir. Gel basymrak dipdir. Ol Ka'b diýen şahira habar barypdyr. Zaqat aleyhil ard. Yer şu giňligi bilen oňa dar bolup ötdir. Ölüm gözüne görünüp ötdir. Oturan ýerine darıgy ötdir, ýygynany ötdir. Öz üýşüni ötdir. Duran ýerine öz demi gysylyp ötdir. Aham peýgamberimize gaşyn ograpdyr. Ýöne ol ogranyny peýgamberimiz Medine Munawwara ogran wagtymyşdy. Be her hal Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın nurani şehri Medine-i Munawwaraga barıpdyr. Inni tawba etjek, musulman boljak, göreýlini ama ýagdaýlaryna ama habar bolýar. Fanazala ala rajulin kanat beynehuma ma'rifa. Odol sahabalyň içinde bir taniýan adam sowamış, bir dostu warmış. Şoň ýanyna baryp öýüne düşüpdir. Aham şondan sorapdyr. Şu peýgambaryň ýarlarynyň içinde ýüregi ýuqy sahaba kim diýipdir? Gaharjaň diýä bolsun, ýüregi eri wagt batan sahaba kim diýipdir? Onu ol aýdypdyr, Hazreti Abu Bakr Siddiq radiyallahu anh diýipdir. Beter ýüregi ýuqy adam diýipdir. Beter eri wagt duran sahabalaryň biri diýipdir. Onna şoňa sataşeýli deslap şoň ýanyna barýly, we şonuň menen bile Rasulullahyň ýanyna barýly diýipdir. Ya Resulullah şunu öldüreyil diyecek nazar berýän adam bolmasyn diýipdir. Näme bir ömür İslam we Resulullah'a düşman adam daby. Bolýar diýip Abu Bakr Siddiq'yň ýanyna bar bile gidipdirle daň bile Peýgamberimiziň mübarek mescidine, Mescid-i Nebewiyye. Aham Peýgamberimiziň mescidine girip ýanyna Abu Bakr Siddiq ol şahir kafir aýdypdyr. Hada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem فقم إليه واستأمنه. Barda edep bilen ýanyna barda maňa zat diýmeseň men tawba etdim, men öldürmeseň maňa emniýetlik berseň gowy boljak diýip dile diýipdir, ejada berer saňa diýipdir. Aham bolýar diýipdir. Ýuwa şahsdan edep bilen baryp oturypdyr. Peýgamberimiz o şahyry odal görmänlerde tanymaýanmışdy. Aham baryp şol ala qaranqara hawa ýaqtalyp barýan wagt namazdan soňmuş Peýgamberimiziň mübarek öwünde oturup elinin tutup iki elini şeýle ýapşyryp tutupdyr. Aham aýdypdyr: "Ya Rasulullah, inna Ka'b ibn Zuhayr qad ja'aka yasta'minuka ta'iban musliman, fahal anta qabilun min in ana ji'tuka bih?" Ya Rasulullah, Ka'b ibn Zuhayr diýen hewre şahir wa şol geldi sen ýanyňa tawba edip, şonu men sen ýanyňa getirsem diýipdir özü. Şonu sen ýanyňa getirsem diýipdir, şoň tawbasyny kabul etjekmi sen diýipdir. Peýgamberimiz kütgürmänlerde, durumhanlarda qala sallallahu aleyhi ve sellem naam diýipdir. Hawa diýipdir, tawba dik gelse, tamam ýamanlyklary, tamam düşmançyklary hemmesi hiç gelsin gapa diýipdir. Getiraga diýipdir. فقال أنا يا رسول الله كعب بن زهير من أذم شو ديبتر. أهم كلمة شهادة أيدبتر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيدب شاهير adam bolonsaň ohum goşgoş maňa durupdyr. Şo taýda. Goşgo oky maňa durupdyr. Qysgazygyny adagyny okuýayn. Şol içinde bir gurrun bar. Wa qala kullu sadiqin kuntu amuluhu لا ألهينك إني أنك مشغول فقلت خلي سبيلي لا أبا لكم فكل ما قدر الرحمن مفعول كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول أنبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول إن الرسول لنور يستضاء به أم قشو قيمة ندربتر
Hemme dostlarım menden ayrılıştı deyip. Son bir kafir yoldaşlar Müslüman ayrılışıptır. Hemme sen menden bidar deydiler yoldaşlarım. O yoldaşlarım bana ayttılar, seni öldürörle deydiler. Men ayttım, bana da bir yol açın. O perikim bir gün ölür. Emmen bana yol açın, men Resulullah bir barayin deydim. Şu koşkusının içinde diyedi. Doğru Resulullah meni öldürün deyip ayttı. Emmen men Resulullah'dan umidim ma meni öldürmez deyip. Koşkusının manası. Aham ahirrağına da aydıptır. İnner Resulüne nurun yustada'u bih. Şu koşkusının içinde aydıptır. Bir Resulullah bir çıradır. Müminin adam yolunu tanıyır. Dünya ahiretini tanıyır deyip koşgaytıp bariyaka Resulullah'dan hoş olup وَلَمَّا وَصَلَ إِلَيْهِ رَمَى صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ بُرْدَةً كَانَتْ عَلَيْهِ Bir Resulullah bir çıradır. Müminin yaktılanmalıdır diyenine Peygamberimiz hoş olup bir doğunu varmıştık. Al bir desen caydan olsun Ka'b ibn Zuhayr. Berekallah deyiptir. Müslüman molşu şımal. Ey Müslümanlar, ey Türkmen Allah. Şımal Müslüman mı oluptu? Ömür sayı düşman adam. Ömür sayı vurup Peygamberi yamallap biren adam. Cayda verilmeli min nişana. Ol koşkusunda aydıptır. İnner Rasule le nurun yustada'u bih. Bir Peygamber dağı bir çıradır. Min yaktılanmalıdır diyenine Peygamberimiz hoş olup geymin çıkarakanı oklaptır üstüne. Al bir de sen caydan olsun deyiptir. Ka'b ibn Zuhayr deyiptir. Al sana halat olsun deyiptir. وهي البردة التي عند السلاطين يلبسونها إلى وقت التتر. Şol sonram näme boldy? Hazreti Ka'b ibn Zuhayr boldy. Sahabalarning biri boldy. Peygamberiň ýary bolupdyr. Ol doany gawy saklapdyr. Dünýeden geçýänçe hiç kim bermäni. Sonram ýaňy ta Moğol İslama musulmanlara hamlet diýänçe, Tatar hamlet diýänçe 5 garyn, 6 garynlagy musulmanlaryň sultanlary, halifalary Uluqan merasimlerde üýşmelikle şu Resulullah'ın biren doğanını giyip näçe qarny şu doğanı saklapdyrlar teberrük doğanı Resulullah. Ene Peygamberimizin bir uluqan waqiasynyň birişi. Peygamberimizin bir hoş ahlaklygynyň birişi. On näçe çekdirmäni, haýyş çekdirmäni, yo görür sony häzir berrak bir gelsin ol, oň meni aýtjak görüňlemma, oň boýuny daqjak latlanma häzir. Görüňle ýok. Ya Resulullah günahsın geçecek mi deyiptir Ka'b'ın? Geçerin deyiptir. Getirsem Müslümançılığını kabul edersin mi deyiptir? Ederin deyiptir. Gözeşte dursun, koş okuyuptu Ka'b'ı, cayda da vertir Peygamberimiz. Ey imanlı doğalla, ey Müslüman doğalla. Bir 4-5 dakikaçık dersay değil, 12. Bundan bir ulu korrak bir bolan vakıa var. O inniki vakıanı mena aklım çatmadı. İlk insanın da aklı çatacaklar derler. Adamın aklı donk qalya içinde. Fikret görsen, ay Peygamber olmasa bulcuk değerlik koyamalı. Yönü Resulullah bir Allah'ın beri nuru ve ahlak. Yönü hoş ahlaklığın başı, bir yönü tacül enbiya, bir reisül evliya, bir afdalul beşer, afdalul mahlukat, bir Allah'ın ahir aziz eden bir bendisi koyamalı. Şuna girmekle ahlak barıda bir içeriğimde bir gireyliğin. Ay hacı dehedele. Ey cavan dostlar. Kan erheleyler var yaşayışın içinde. Hususan gün täze öýlenip barýarlyň içinde. Hemmesi köpsi 40 ýaşdan etek. Badyr ýokardy da. Hewara azdyr. O gün köpelip barýaşy. Hudaý Allah Taala agybetimiz özi hayır etsin. Eger şıgçı bilen gitse, yani 10 yıldan hükmen bir nefer galmayaşı derdegiyimiz. Hemme kişi 20 ol yaşı derdin içine. O da şey, bir erdin anasından bir zat isteye. Ya halal zat, ya haram zat. Şehvetinden çürüyüm, nefsinden çürüyüm, bir yana gitmeden çürüyüm, evin maşından çürüyüm. Ya her näme bolsun. Zinanası, yo bir zat doğru dellip, men etçek delli ya amana. Ya jetliğine etçek delli ya halalla olsa. Ya şoňa meňdeş bir zat är nämet ýa adamsy köpleşmiýe, innemiýe, gaharlanýa. Näçe wagtlap, näçe gün etjeli. Näçe gün, näçe hefte etjeli. Näçe hefte, näçe aý etjeli. Näçe aý, ýyllarça wagt köpleşmäň gitip bäri şoň üstüne. An musulmançylygyň ahlagy.
Hadi Müslümançılığın hoş ahlaklık geçirilmeligi, nikah baharada, akit baharada. Eğer heley olup halal getip böyle bir-birinin içine, Allah ve Resulullah'ın adını tutup izdivac edildi. Ya dinanası adamsından isteye, ya haram zat ya halal zat. Nefsi, şehveti ya bir yana gidecek ya egmaşın bütüslüğü her neyim olsun. Halal haram her gaysi olsun. O haram istemeller zat öz yerine. Çünkü gurrun o halal haramlığının üstünde diye. Adamsa da yo men bir adı başaracak değerliye. Men bunu edecek değerliye. Men ahiretimi yakacak değerliye. Dinanası özü şun dinanasının yadından çıkarıp innen akta adamsını. Neçe vakta? 5 ayla. Neçe vakta? 1 yılla. Adamsın nemese innecek kadınla. Şu maksadına yetmese bir de kepleşecek kadın, innecek kadın. Aya insan, aya Müslüman Allah'tan haya etmeliler mi? Aya bireme yüzünün su olmalılar mı? Huday Teala'nın beraberine bireme utanmalılar mı? Hususan haram zat isteptuka. Öyle haram zat isteptu. Mesela zenana adamsından bir Hudayın söymeyen zatını istevoti da adamsı da men başaracak değil minni. Onu da zenana son innanak da. Neymiş o haram zatta olsa men ayttım men diyenim etmedin deyip şoň menen kepleşmen şayet ağrılar açılyan olsun. Abraydan bir zattan çekinen şık bolup da açılmasa da şol 1 ýyl ötdiýe näçe wagt ötdiýe kepleşen akla da şoň üstüne. Resulullah'ın şu ahlakları ey can doğalla, ey Müslüman doğalla, ey imanlı doğalla. Şu Resulullah'ın o ahlaklı gurrunları şol insanlığın kulaklarına haçan barmalı. Kaşıgıcı kaydılacak gurrunları, kaşıgıcı dünya boyunca hem kış halvatta, hem kış kulak asıp oturan bolsa, bütün yerin yüzündeki insanlar şu bizim keyfimizi eşitip düşünüp hem kulak asıp duran bol Resulullah'ın bir azametinden, hoş ahlaklığından, Allah'ın bir söyün bendilik, bir necire bir aydan ovadan kılığı vadığın eşseydiler de insanlar. Adamları bir içini, imanını, için yüreğini digergun edecek gurrunlar şula. Azıcık aklı huşi insaf ba adam bolsa. Resulullah'ın bu geçirmeliği neyme? Kafir, necis adamın günahlarını geçiyorti. O da bir ömür düşman, onu kadim düşman. Kadim düşman beter içine düşüyor da. Düğünden mer, öngünden mer de ha. 20-30 yıl ver düşman. Şolan günahların Resulullah'dan nağıt geçiyorti. Ama bir azıcık bir puş dünyadan süreyim. Şu bariyada odaklaş. Şol bariyada. Ol doğan erhele ena ata oğulgıydı oğurunları hazır girmeliş. Erheleyin gurrunu. Ey ena atala. Birime oğulgıydığımıza terbiyet vereydin. Hem mesleşin emedin. Ezbes insan şu dünya fikrini veriptir Resulullah'ın yaşayışını eşitmellerden. Bir kıyamet deyip de bir zat ba. Fe inne ma'al usri yusran. İnne ma'al usri yusran. Elem eşrah tebaki. Huday aytiya ey insan. Kıyınçılık bolsa sabret. Men bir gün sana qawluk bererin diye. Dünyanda ya kabrında ya kıyametinde bererin diye. Hem de şu dünya değil ki. Şu gurrun yana diyen. Şu 200.000 neferin arasında kalmalı gurrun diye. Bütün yerin yüzünde insan eşitip durmalı şu gurrunu. Yübeter de adamın arahat ettiği zat üstüne danışka dide ve ne dide. Şu vardı ikisi dip bir desin de. Şu burada savatlıcadır, şu burada düşünmülcedir, ya bu burada savatlısızdır. Hiç fark eden ağol. Dip bir desin bu vardı. Kepleşmeyen gelip ber ol. Ahlakı vardı. Hiç ütkan nadadı yok. Önkün küçülükte. Yoksa bu zamanında bir soğuk adam yok ahim. Hakikat ta gurrunçlar. Resulullah'ın yaşayışının gurrunu. Ya Peygamberimizin yaşayışının ay değilin de geçeylin mi? Hiç dersler almellerden mi? Öz hoş ahlaklığımızdan süreyim. Öz zindigiylemiz doğrulamadan süreyim. Öylümüzde bir nur, bereket, bir yaşayışta bir süyücülük bolur yanık dersler almellerden mi ya da? Bir tarih okuyan yanık geçir gitmeli mi? Biz oğulgıydı. Evvel özümüzde Oğum oğulluydumda doğanlarınışımda eşittireyliğin şu gürrünleri. Ne form eşittirmeli olsa da flash doldur de ver, bir hahiş çek, bir kulak asla kal, ağallım bille kalli, ağallım Resulullah'ın muhabbeti yüreğine bir girerdi. Eline bir zahmet çekeyliğin dininden süreyim. Peygamberimiz ayıptır. Ey cavan dost, ey Müslüman, cahidul müşrikina bi amwalikum ve anfusikum ve alsinatikum. Ravahun Nisai. Peygamberimiz bize aydıptır. Ey Müslümanlar, kafirle bilen çalıştan durun, cennetten durun deyiptir. Müslümanla bilen ne? Kafirle bilen. Näme bilen? Canınız bilen, malınız bilen, diliniz bilen deyiptir. İmandan ve Allah'ın kelimesinden defa etten durun deyiptir. Allah dimeden defa etten durun deyiptir.
İman Resulullah'dan difa edin. İslam ve İslamiyetten difa etten durun deyiptir. Zahmet çekin, cihad edin deyiptir. Dostuna sovgat verecek değil mi? Ulemalın gurrunlarından, qariyle gurrun, aslında şu gurrunlar Resulullah'ın yaşayışını. Ne mi deyip şimdi bir neçe neferin arasında kalmalı? Haçan eşitmelisin başka milletle, başka adamla. Fakirli bir tavara bilen aklı eden aklı. Şu gurrunlara, şu Resulullah'ın yaşayışları bir Müslüman adamın kulağına varsa bir fikre koyuyor şu. Müslüman olsa, Resulullah'ın bir imanı bağ olsa, Muhammed Resulullah diyen olsa, şu gurrunlar adamı bir ütgütmeli bolar ahim. Hulasa, gün erheleyler şeyle olup var ya. Toyuna bir hafta geçenak, bir ay geçenak, 2 ay geçenak, derru bir zat isteye, erinin yaheleyinin, şu fikrini bir zatla varmıştık, bolmana falan zat etti ya, o da yomun başaracak diye, şondan vuruş başlaya. Hatsan etseli, ya ayrışyanca, ya ölyanca. Nehemes yaşayışın. Müslümançılıkmış, imanmış, aslında insaniyetmiş. Hulasa, gurrun öğürlep durmaylı, men Resulullah'ın yaşayışından çıkmayın. Peygamberimizin başka da bir tavşırıkları vardı, onlar aysam uzak kalacak, hey, pak nebi hissiyeti koyuptum, indiki fırsatlarda Allah köklerdi. Ama, ikilenci olaqan vaqa'a geleyli, yan gurrun, adamın kellet çekmeyen gurrun, aslında kellen çekmeyen şu gurrun, inni kaydılacak gurrun. Kim? Safvan ibn Umayye. Kim? Hazreti Bilal var. Hazreti Bilal'in Mekke'nin kuçelerini süyrep, vurup öldüren adamın oğlu. Hazreti Bilal şallak bilen vuranını kaptanına kömekleşen oğlu Safvan diyen adam. Beyli bir bidirek adammıştık. Ebu Cehil'in guruhlarından. Kim? Safvan ibn Umayye. Peygamberimiz aytıptır, şol Safvan'ı Kabe'nin perdesinden asılıp duranını öldürün deyiptir. Şo da büyür deyiptir. Bes yankı şahirde geçildi Müslüman mı Allah? Göreyli Safvan'a nâme vururlar öyle. Ey insan, ey ahuncan, qarican, ey sofi, ey molla, ey ustad, ey danışçu, ey karger, ey ayallığın, ey Müslüman, belki bütün insan işteyliğin Resulullah'ın buğun kuvurunlar nâme. Yer göğünü dondur koyan görürünü. Ayvını anıldık koyan görürünü. İnsanın kellesini dondur koyan görürünü. Safvan, Peygamberimiz aydıptır, öldürün deyiptir. Feharabe Safvan, kaçık gidiptir Safvan. Yere kaçtı qavı. Özünü derya oqulacak bolup. Şu Müslümanlığın elinin ölmegi özünü ağır bilip, Mekke-i Mukarreme'nin ağzına derya vardı. Derya özüm oqlap öldüreyim deyiptirdi. Kaçıptır derya qaşın. Öz tayfasının uluqan adamsımıştık. Kefi kulak asılayan adam. Uluqan kafirliğin cenginne nazari fikri yürüyen adam ha. Kulasa kaçıptır. Umeyr diyen sahabalan meyri aydiptir. Ya Resulallah, seyyidu qavmi kharaca hariban liyaqzife nefsehu fil bahr fadaka abi ve ummi. Ya Resulallah, Safvan bizim tayfamızın uluqanısı deyiptir. Safvan, yani şol maruf düşman ha. Yankı Ka'b ibn Zuhayr ve şahir, onda düşmanlığı berdi galiya. Ebu Cehil'in guruhundan. Ya Resulallah, Safvan özün derya oqulacak bolup kaçıp gitti. Enem atam sana feda olsun, şona zat degdirmesen deyiptir. Adam aytmany korkacak Resulullah'ın yanında şol adamı. Emme ol sahaba aydıptır, Umeyr diyana. Sen şona azat diysen deyiptir. Ey Safvan'a nazır azat demeli. Safvan azat diyer ya adam değil hakim. Peygamberimiz ne bir zat şert etiptir. Ne bir zat kayd ediptir. Ne ay bilah bana ağır veliyat deymendir. Ay bana başaracak değil deymendir. Ay görürse hadir bari gelsin ne deymendir. Bir kep kad emmentuhu Safvan azat deyiptir. Sen kebin yerde koymayın deyiptir. Hey Safvan azat deyiptir. Ey birce kep ha. Ya Resulullah ola derya özün oqlamana etti deyiptir. O bolya deyiptir, barda hayda deyiptir. Hiç kim Safvan'a zat degmesin deyiptir. Gelasın deyiptir. Nezreşin akıl kabul et yani. Nezreşin akıl çetmeli. İyidini görsen ay. فخرج عمير في أثره فلحقه فقال جئتك من عند أبر الناس أوصل الناس وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمنك
Ey Safwan deyipdir, boşluk deyipdir. Beter qawa adamın yanından gelýän deyipdir. Beter hoşahlaq adamın yanından gelýän deyipdir. Hey bir adamly bilen oňşokor adamın yanından gelýän deyipdir. Sana azat diýip aýtdy deyipdir. Sana da atdyjyk däl gelasyn niye aýtýar deyipdir. Meni bagşla deyip gelmeli musulman bolmaly. Safwan la wallah deyipdir. Aklı çekmendir aklı. Bolcak zat takibi deyipdir. La wallah bolcak zat takibi deyipdir. Yani bir kep bilen sen kefinden çüreyim, Peygamberimiz bolya geçtim gellimeli. La wallah deyipdir. Bolcak zat takibi deyipdir. Bir kefin menne öwrülip barmarın deyipdir. Hamana en atasından Araptan tarihten eşitmendir de bizirik bir güzeşt, bizirik bir geçirimlik, bizirik afu badygyny öwrüljek däl deyipdir. La arji' ma'ak hatta ta'tiyani bi alamatin a'rifuha. Ýüzüňe öwrülersiň deyipdir. Peýgamberiň aleyhissalatu vesselam şu aýdallygyny bir alamat getirmeňe, şu alamaty da men ýüregimden kabul edeýin, şonu öwrüleýin deyipdir. O da öwrülipdir ýüzüne. Kabul etmändir. Barjak däl deyipdir. Tutagan öldürilmeli adam da. فرجع عمير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله جئت صفوان هاربا يريد أن يقتل نفسه فأخبرته بما أمنته يا رسول الله صفوان بار taptım tuttum Oham aytdım sen günahını geçecekliğini ve sen bolya Safwan adat geliversin dat diyecek değerliyenin de aytdım emme ol öwrüljek değerliydi. Bir alamat maňa getir, şol peýgamberiň özünden şu kefi eşitliğine maňa bir delil getir, oham öwrüleýin diýip aýtdy. Näme maslahat ya Resulullah diýipdir. Bütün insan Resulullah'dan başga bolsa bir adam nämedir? Hususan şu zamanyň adamlary bolasyn. Näme diýer? Aýdyň öz aklyňyz bilen. Öz düşmüňiz bilen aýdyň. Gelmese aňyrak diýiler. Bir kafir adamyň nädin çekmelimi? Bir necis adamın nädin çekmeli boldukmy diýilmezmi? Däme ona haýyş çekmeli boldukmy diýer. Gelmese aňraksin, azaliyeten bolmaly diýmersmi? Qawa adamda bolsa şu kefaýdyr. Ha, geljekkä diýen bolýa, bize aýtdyk diýerdi. Näme diýmeli mundan başga? Ulqan adam iýberip bar geçdim diýýoti. Gelsin diýýoti. Ha, azaliýa elipdir da gelmejek bolsa, aýdyljak kefa şu. Emma peýgamberimiz bir kefaýdypdyr. Yerwen oňa doňa oturmaly bolýa. Ol tarih kitaplarda günnene odan ýalpylap dual görüriň. Peýgamberimiz näme dipdir? Sellesini bozup, "Huz amamati." Al men sellama kitde şoňa kökür diýipdir. Şu menki digini bilýänler diýipdir. Şunu görse öwrülük geler diýipdir. Sellesini çykaryp beripdir eline. Akda başyny diýipdir. Näzir akıl kabul edýär şunu. Sellesini çykaryp beripdir poz. Akıt şunu ber ağa diýipdir. Kimde? Häzir musulman bolmadyk Ebu Cehil beraber Safwan'ı haýyş çekýän ýanak zady berweti barşon getirdi. Mübarek sellesi ha. Ey taç berweti ha. Peýgamberiň tacı da Resulullah'ın sellesi de. Resulullah jap ýörünçe selle varmış kellesinde. Har getirberik şu elindäki bir zady ber akıt şoňa diýmendir. Al şu kılıcı akıt diýmendir ha. Al bir nama ýazyň diýmendir ha. Huz amamati. Mekke'yi mükerreme girenne mübarek kellesinde kara selle varmıştık. Şon podip iberaptır, bar şon akıt diptir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Nazire şun akıl kabul etmeli. Aklına çekki hemen şu hürrüne çekmez hiç vakta. Baş bol oturmalı, Mekke'de feth bol oturmalı. 100 nefer, 2 nefer, 5 nefer iyi verip kellesini getirin diyamal ha. O da kim? Ebu Cehil'e beraber Safwan ibn Umeyye. Dehadeti hidreti Bilal'ı uğrayan adam ha. Şoň düşmanlykda adam içinde galman onu öldüramaly. Emma akit diýipdir. Barda aýt şoňa da diýipdir. Razi bolup musulman bolsa bolar diýipdir. Bir wagt bolmasa da 2 aýlap azat goýjak. Goý pikir etip gelsin, men ýamda gezibersin diýipdir. Bir de üstüne. Razi bolup musulman bolsa bolar diýipdir. Ve illa usayyiruhu şahrayn 2 aýlap men ýanymda gezibersin, goý görsün şu zatlar diýipdir. Pikir edip gezibersin ýanymda. İslamiýetiň azamatyny görsün diýipdir.
Göreyli ilinden bolan waqana amurtdur. Fakharaja Umayr fi talabihi marratan ukhra hatta jaa bil amamati şerife. Aham Umayr yine ilinden gezipdir. Tapıp alıptır Safwan'ı. Ya Aba Wahab, beter qawa adamın yanından gelýänipdir. Beter mihriban adamın yanından gelýänipdir. Beter oňşoňkar adamın yanından gelýänipdir. Adamlaň halim, adamlaň gowsunyň yanından gelýänipdir. Majduhu majduka, izzuhu izzuka, mulkuhu mulkuka, ibnu ummika we abika. Ey Safwan nipdir. Şol Muhammed Peygamber ulu bolsa sen ulularsın da kaptandan nipdir. Sen kiçelýänme ger dipdir. On ullug sen ullugyňdyr da dipdir. On şerafat sen şerafatyňdyr da dipdir. O biziň şerafatymyz musulmançylygymyzyň üstüne näme hemmemizinki. Resulullah'ın ýedine düşüp da näme. Batyňa dogan oglanyň dipdir. Aham uzkurillaha taala fi nafsik. Allah'ını yattan çıkarma ey Safwan dipdir. Bollumy denden dipdir. Horjundan sellani çıkartdır. Şun tanıyanmış parçanı dipdir. Huwa tanıyan dipdir. Şi Muhammed Resulullah'ın sellesi şu dipdir. Bunu bilýän dipdir. Enhe sellesini berdi alamat dipdir. Bolýa inne öwrleýin dipdir. Aham ikisi Mekke'ye mukarrema gaşyn gelipdirler. Hatta intaha ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli bil muslimin salatel asr. Gelellerine Peygamberimiz ikindi namaz okuyup imam bolupdurmuşdyk sahabalaryň öwünde. Aham Safwan aýdypdyr. Kam tusalluna fil yawmi wal layla? Bir gece ünide näçe namaz okuyýaňyz? Aham Umayr aýdypdyr 5 wagt namaz okuyýas. Aham Muhammed özi imam bolýarmy aleyhissalatu vesselam. Hawa özi imam bolýar dipdir. İşte salam verer, aham gurrunu ders dipdir. Aham Peygamberimiz salam beripdir, aham Safwan duran yerine qygyrypdyr. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnne Umayran ja'ani bi burdika ve za'ama annaka da'awtani ila al-qudumi alayka fa in raditu amran ve illa sayyartani shahrayn. Şi Umayr geldi maňa sen sellaň bilen parça bilen geldi. Bu aýdýa musulman bolsaň bolarsyň, bolmasaň 2 aýlap ijade berýän gediwe diýip aýdýa. Çynmyşyň aýdýan kefi diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem inzil Aba Wahab. Ey Safwan düş gel barik diýipdir. Safwan aýdypdyr, ýok diýipdir. Maňa açykla, hawa men şey diýdim diýip aýt, oham düşeýin diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? Bel tusayyir 4 aşhur. 2 aýlap seni gezdirjek diýipdir. 4 aýlap gedaga diýipdir. 2 aýda üstüne goýaýyn diýipdir. Musulman bolsaňa bol diýipdir. Bolmasaň da 2 aý däl diýipdir. 4 aýlap gezibe diýipdir ýanymyzda. Pikiriň etde gezde ýöra diýipdir. Bir de üstüne veren hoş ahlaklarından, bir de üstüne veren caizatından. Akıl çekýän eşi gördüňler, akıl çekmedi hiç wagtda. İnsaniýetden hariç zat. Bir Resulullah bolmasa boljak dällik goýamal. Ýöne eşitip hoş ahlaklygy öýümizde ders almalla diýamal. Bir boljak däl hiç wagtda. Mucize. Aham Peygamberimizin ýanyna kän gezýänmiş. Kafir hadir, musulman bolana. Abu Cehle beraber düşman adam ha. Yine urla baydin. Dədəsi Hazreti Bilal'i Mekkan küçelerine sürüp vuryan adam ha. Peygamberimiz yanına gediverdi. Peygamberimiz hatta jengleri şu Mekke'de qadypkan jengleri bar. İnşallah öwlerde gelir. Am bir ýa Peygamberimiz çykanna Safwan'a gidipdir. Aham Safwan'a Peygamberimiz aýdypdyr, "Seni uruşuň, savaşyň, jeng deme desgasy kan amanat berjekmi?" Bolýa bereýin diýipdir. Kän dat amanat alypdyr Peygamberimiz Safwan'dan sahabalaryndan çyryň. Aham jengden öwürlik gelýär qaly gysgaçyk bir wagya bolupdyr. فبينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في الغنائم ينظر إليها bir dere dolu diýeden, goýundan, sygyrdan, çofallary bilen bile dolup duran musulmanlara ganimet olja düşüpdir kafirlerden hal aljak. Indi Peygamberimiz kiminki diýse şoňky bolýardy. Safwanny ozal bir obaň, bir taýfaň başy bolansaň, ket huda bolansaň, malça adam, pulça adam bolansaň, şol diýe goýun dowar şolary gözläp duran
Aham Peygamberimiz aýdypdyr, ey Safwan diýipdir. Kan wediýän abi deräň için diýipdir. Aňylýan diýipdir. Beter aňylýan şoňa diýipdir. Ey Safwan, huwa laka wa ma fih. Şu dere sen adyňa bolsun, içindäki diýe goýlar bilen bile sen bolsun hemmesi diýipdir. Şu dere içindäki mal çopon bilen bile hemmesi sen bolsun diýipdir. Safwan indi jidamandyr. Ya Rasulullah, ma tabat nafsu ahadin bimisli hada illa nafsu nabiyyin. Ey Rasulullah, hiç kimin nefsi şikayet bilmez diýipdir. Meger sen nefsiň bir peýgamberiň nefsi bolmaly bolýar diýipdir. Eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Peýgamber bolmasa şikayet bilmezler diýipdir. Hiç durşuny mallar bir adamy muht berip boljakmy diýipdir. Bir kafir düşmany bolan adamlary berip boljak, aýdyp boljak zat tähil diýipdir. Hakikat peygamber bolmaly sen diýip musulman bolupdyr. Kim bolupdyr? Hazreti Safwan bolupdyr. Kim bolupdyr? Hazreti Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu bolupdyr. Sahabalaryň tarih kitaplary bar. Şolaryň içinde Safwanyň da ady bar. Sahabalaryň ady taýlanýarda. Şoň içinde Safwanyň da ady bar. Peygamberimde iman getirip zahmet çeken sahabalaryň içinde diýip ýazylýarda. Täwlüýünçe Peygamberimize arka bolup giden sahabalardan bolýar. Ene ahlak, hoş ahlak, geçirimlilik, ötümlilik, hususan öz içerimizden çürim, öz döwrügimizden çürim, ogulgyzdan çürim, enatadan çürim. Yine yanqurun, şu Peygamberimizin gurruni, hamana bir muallimli bolýar, debirli bolýar, medresede şagirt sorasa, hop öňkü Peygamberler Meselen Hazreti Musa asatı ajdar bolupdyr. Hazreti İsa ruhullah ölüň dirilipdir, köri dogrulypdyr. Biz Muhammed peýgamberiň gurrunlaryna näme? Qur'anma, Qur'an-ı Kerim ulqan mucize. Başga näme? Ene aýdylmaly gurrunlar daşlar. Ulqan aýdylýanda Qur'anma, mucize. Dogry düşündirilip de bilen hakka, hakikat zatda. Şayet özü dogry düşünmeýän bolsun, Qur'anyň näme lahazan mucizedigini bilse biler, emma şagirde düşündirip bilmeýär hiç wagtda. Rahatçak Resulullah'ın şehir heftek iştada aydılyan gurrunları eşittirse de honça dat öhüldür. Honça dat, uluqanla, kanla. Hem oğlullah'ın zihinne kalacak, hem ilgün doğrulmağına sebep olacak. Şu gurrunlar neydi iş bir neçe neferin arasında kalmalı. Hem başka doğrullamız haçan eşitmeli. Ayallıqullah haçan eşitmeli şu gurrunları. Münden milyondan musulmanlar var haçan eşitmeli şu gurrunları. Neyme deyip kalmalı. İçindeki almalı dersleri haçan yayramalı. Yan qugurun ey musulman dost. Döwrüň özdeme, özüňden çürüýmeşdi. Peygamberimiz aýdypdyr, jihad edin diýipdir. Nämenen? Malyňyz bilen diýipdir. Malyň bilen ýaýrat. Musulman doganyňa sowgat berýän dämi? Ya öýlemizi bija sowgatlar, ogul qiýy, tamza, sadaqalarda bija sowgatlar bolýar dämi? Bir flash doldurdy bir. Fakat Resulullah'ın ýaşaýyşyndan bolsun. Nagat ulaqan hyzmat dininden çürüým. Aýt eşitdi gally. Buqat musafirete gitýän, ýa maşiniň içinde aňryk bäri gitýän ýolda eşitdi. Peygamberimiz aýdypdyr, malyňyz bilen jihad edin, janyňyz bilen jihad edin. Şu oturuşyňyz janyňyz bilen jihad etmek, gelip şirket etmeli. Nuruň etegine girmeli. Ferişteleň we Allahyň nuru dökülüp duran meclisiň etegine durmaly. Wagtyň sarf etmeli, pikiriň sarf etmeli, nazaryny kelläňe agyrtmaly. İslamiyet, Resulullah'ın ýaşaýyşy, ilgünimiziň arasynda näjire ýaýratyp bolarkam diýip wagt goýmaly, pikir goýmaly, kelläňe agyrtmaly bireme. 24 sagatyň 23 sagaty dünýeden çürüým dämi? 1 sagat Resulullah'dan çürüým goýulmalymy? Güne 1 sagat däl, heftede 1 sagat goýulsa da ilgünimiz ay bolup gitjek bu mahallaçyly. Kän zindigiler dogruljak. Dogurulmarmy şu gurrunly biziň öýlemimiziň içine girse? Öýümüz nurdan doljak ki bu gurrunla erhile enataň arasynda bu gurrunla bolsa. Beter adam narahat etýän zatda gurrun agdalmaqa, yo bu zatlar özüm bilýän, yo bu zatlar özüm eşitdim. Bilýän zat ýok, eşiten zat ýok. Haçan eşitdir şu gurrunlar? Ýerden eşitipdir. Ýerden bilipdir şu gurrunlar. Näme diýip allamaly? Peygamberimiz aýdypdyr, malyňyz bilen jihad edin kafirler bilen. Janyňyz bilen jihad, diliňiz bilen de jihad edin. Düşündirip bilýän adamy düşündirip aýtmaly şu gurrunlar. Oturşyklarda aýtmaly. Bija hiç upuç gurrunlar bolup durandan bu kudret gurrunlar, näme Resulullah'ın gurrunlar. Bu uzak gijelerde, bir kışın gijeler, güýdüň gijeleri, saat 1 saat bäri otyp, häzir 8 bolanak saat. Başga gijeler näjire geçirmeli? Haçan çeli filmlerin öwlerine, ya bidirek hiç upuç gurrunlaryň öwlerine geçmeli.
Yine aydiyen biz bir neçe neferin arasında kalmalı gurrun değil ki. Kaç şu gurrunları şu Resulullah'ın gurrunun şiici dünya boyunca adamlar kulak asıp oturan olsa şu gurrunları düşünüp eşitseler de. Kafirlan bir tavır işte Müslüman ne olur şu gurrunları eşitse. Kaptanlar asılcan bolmanı, mızahım bolmanı eşitse var şu gurrunu. Müslüman ne olur? Hükmen Müslüman olur. Kaptanlar bir mızahım olmasa imana girer şu gurrunu gavz etip eşitse. Salim aklı bilen eşitse otursa. Hudaý Taala iman abruydan ayırmasın. Hudaý Taala kalplarınız, yüzünüz nuru imandan dolu etsin. Bir sual we jogabyny indi keftelerde Allah kökletäýdir. Men bilýän hoş ahlakly gowdatdyň, başaramak. Resulullah bir yol aýtypdyr şoňa. İnşallah indi keftelerde Allah köklediğinden hyzmatyňyza ýetirer. Hudaý Taala dini dünýämiz abad etsin. Hudaý Taala watanymyz emniyetlikden ayırmasın. Müslümana mehabbetli olsun. İlün dünya boyunca dua edin, agdy birlikler bolsun, ittihat bolsun, mehabbet bolsun, Müslüman bir bolsun, düşmanı kafir bolsun dip hakikat gözünden ýaş akdyryp dua etmeliler. Dua edin. Allahümme erham ümmeti seyyidina Muhammed. Allahümme agfir li ümmeti seyyidina Muhammed. Allahümme aslih ümmeti seyyidina Muhammed. Hudaya ümmeti Muhammed rahmet. Hudaya ümmeti Muhammed afwet. Hudaya ümmeti Muhammed islah bolsun. Dua etmeliler kişilerle. Hudaý Taala dünya ahiretiniz abad etsin. Bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq ve Nas toğuşup okuyun ilgun ötüllemide de dua eder, vatanımda da dua eder, bütün Müslümanlara da dua eder. Allah'tan katı umid kandır dualar kabullar inşallah. Okuyuverim. Rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Yusuf şanahun ilahi amin. Maridiniz ve müşkilimiz ve deyipdirler. İhlas bilen dua, hemmemiz ihlas bilen amin diyor. İlahi amin. Hudaý parahatçylyk emniyetlikden ayırmasın. İlahi amin. Hatımları va diýipdirler. Peygamberimize, ehli beytine, sahabalara, hulefai raşidina, evliya imamlara bahşetmeli diýipdirler. Amin can Hudaý. Kabullar inşallah. Amin can Hudaý. Ötürlemizin ruhu şad bolsun. Amin can Hudaý. Amin can Hudaý. İlahi amin. Şerlerde mehabbet ýörýär, öýlerde bereket, watan emniyet, parahatçylyk, mescit medreselerimiz ýörýip dursun. Din bernamyla ýörýip dursun. Ümmete Muhammed'e rahmet, ümmete Muhammed'e mağfiret aleyhissalatu vesselam. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucibet da'avat. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarmayın. Barakallah.